98-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bagyşlaň bir röp dagy gijä galdym. Bir sebäbiniň biri şu dagygy nöbetde lamp ýanmandy. Şo sebäp boldy beter gijä galmaklygyna. Öz hakyňyzy maaf ediň. Muhterem musulman doganlarym, Allah Taala kabul etsin. Her bir musulmanyň ýüreginde oturmaly duýgy şy ki eger men Allah Taala bilen Pygamberimiziň aýdanyna görä ýaşasam, Meniň hem dünýäm hem ahyretym abat bolýar. We eger men Allah Taala bilen Pygamberimiziň aýdanyna görä ýaşamasam, meň hem bi dünýäm hem o dünýäm näme bolýar? Perişany bolýar. Bu wagan-da şeýle musulman doganlar. Meni seniň mesalymyz Allah Taalanyň ryzaýatyny gözlemeklikde Hudaý Taala nämeden razyka, nämeden narazyka? Şoň ýekeje ýoly ýeke bir gözli bar diýanatyň ýolunda O-da Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Şol maňa saňa mezhep boýunça haýsy bir zat Allah Tagalanyň aýdany, Resul aleýhissalam sünneti, şerigaty belli bolupdyr dämi? Şo maňa saňa bir açyk ýol hem dünýe hem ahyretimiz. Birçe muradyny aýdaýyn saňa. Şu wagt oglan dünýä gelýär. Oglan dünýä gelende Resul aleýhissalam maňa saňa şu öz ummaty bolanlygymyz derekli din manada, sogap manada Nagadar zatlar öwredipdir. Hamana biri näme, ýedilenji güni oglan bolsa sünnet etmekdik. Ýedilenji güni. O ýedilenji günde şoň saçyny syrmaklyk. Bäri hotdaraşda bolýar ahy. Suwda gurmak gerek ýa-da şeýleje özi alyp durandyr. Indi şol kellesini syrmaklykda enäň gewresinde oglan dünýä gelen çykypda dünýä gelenden soňra şonda bir hapalyk galýar diýýär. Şu kellede. Elmi taýdan şuny tahkyk edip durdy-da. Ki şo hiç zatdan aýrylmaýardy. Näme aýrylmaly onda? Şu syryp aýrylmaly. We şo syrmaklyk Nebi Aleyhisselam sünneti, saçy näçe mukdar bolsa, bir gerem, iki gerem, üç gerem, şol mukdarça kümüşiň, üç gerem bolsa, üç gerem kümüş näçe bolýar? Şoň puluny sadaka bermeklik, şu bigadri oglanyň zehnini gawy etýär diýýär şo, bigadri tizhuş bolýar, bigadri ökde bolýar, Ki başga oglanlarda näme bolýar? Küllen parhly bolýar. Awal-ahyr her bir zadyň berýäni Allah tebarek we taala. Ýöne şu zatlar maňa saňa sebäp musulman doganlar. Onam şu taýdan malahym haýsy bir zat biziň öz şerigatymyzda, dinimizde, diýanatymyzda musulman doganlarym şony Hudaý Taalaň hokmy belli bolandan soram Pygamberimiň sünneti belli bolandan soňram malahym şoňa gözüň ýum etmeli. Sagynda gözlemeli-dä, solunda gözlemeli-dä. Şerigat şeý diýýär dämi? Dogruja ýol şu musulman doganlar. Ki pygamberimiz şo zamanda aýdyp gidipdir bilýäň. Näme peýda bar, näme zerer barlygyny. Bimanaýy din, bimanaýy ybadat, bimanaýy sogap düşündiripdir öz ummatyna. Ki biz bu günki ummara hem bi kafirler hulasa fezaýy mejazyda ýa hakykyda bir zat ýaýratypdyr, elm taýdan bir pişşewi tertibinde biziň gözümiz dört bolýar, ýüý bulaň bilen zadyny ýok agajan. Şo zamanda pygamberimiz şu zatlary maňa saňa aýdyp gidipdir. Onuň şu taýdan inşallah taala şerigata taby bolaýlyň, şonuň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz ýüze ýüz abat bolar. Baraýly sorag jogaplara. Ýa salam. Salam aleyküm. Salam aleyküm Ahunjan. Aleyküm selam. Salam aleyküm. Ahunjan bir sowalyň bardy. Ýagşy halyňlar. Hudaýa şükür. Can musulman dogan. Ondan aýdýan. Şu sesim nasıl sürgürde bir ýokary gelen sesi bir gyl bardy. Musulman dogan sesin dogry gelen. Onda hem ýavaşlap ýokary getirelim. Bak sesin çykan heniz heniz ses. Musulman dogan sesini eşidýäňmi? Gapdaldan kim sesini eşidýäňmi? Tamam. Elhamdülillah gowy. Gowmy özüň? Bar bol. Jan Pälwan. Seniň owadan gelmejek bolýar. Huseýinjan, sesiň dogry gelenak gardaşym. Gapdalynda ýedi nefer gylyç çekişip oturan ýalak şark-şurk. Allah bilýär näme bolanyny. Hop. Selamu aleyküm. Aleyküm. Han olan galma. Galma. Jamsman oğlum. Jamsman oğlum. Sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor. Olan dakin ayır, onu çıkar. Sesin gelmiyor. Çykar şony. Berekella. Berekella. Sesiň gelmeýär. Başda bolma. Başda bolma. Sesiň gelmedi. Sesiň gelmedi. Bu gije nätdimiň başy beýledi motdu. Hop. Göreýdi. Başga kim musulman doganlagy Wahab Gurbany ýanda gurdukmy näme şuny? Şakyr şukur şoňky ýalakdy. Ýene getirdim. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam. Salam aleyküm Agamjan. Sag elhamdülillah. Sen musulman dogan näme işiň boldy? Agamjan men bir soalym bar bilýäňmi? Men Elana 29 ýaşymda hop. Aý tagryban şu 12 ýaşymda wagtym men tok kän ogurladym. Hawa. Tok, tok, morg. Ondan ýanymda bir ýoldaşym bardy, bu tagryban aý 30-35 ýaşyndady. Men şoň gepini edip alardym toklary. Indi men indi indi bu sen ne etipdirin indi şu ogurlan toklamy Azerbaýjan tutýan. Indi şu tok aga günäsi o ýoldaşymyň boýnunamy ýa beýik adamyň bu günäde men men hem jormy? Ikiňiz-de hem jor. Çaga-da bolan bilen bir adam çagalygynda bir hata etse, şol çagaň boýnuna galýar, ulakam bolýança şony öwräp bermelilen. Eger çagalykdan çykmany, balyga bolsa bir adam öz oglanlygynda bir zady haraplasa, bir zady döwse, bir zerer ýetirse, şol oglanyň boýnuna galýar şo. Balyga bolupdyrsyň indi, sen şolary ödemeli. Iki ýol bar ödemekliňe. Bir ýola şi, ol alan adamlaň ölüp gidipdirler. Gülen hamana bir adam, yzyna weresetse ýok. Ölüp gidipdir. Ýa alan adamyň kimligi belli däl. Hawa. Kimiňkiligi belli däl. Bular näme etmeli? Şol mygdar tawugy ýa haýsy bir zady alnypdyr, şoň bi gyýmete ruz, şoň ha puluny garyplara sadaka bermeli, Sogaby şol adamlaňky bolsun diýmeli. Bu bir gürrüň. Ýok, bärde weresesi bar. Ogluň uşagy bar, zady bar. Olara şony bar ahim, hakyny näçe mygdar bolsa, birdir, ikidir, bäşdir, ondur sanyň eliňde bolsa. Sanyň elinde bolmasa-da, ýüregiň bir jaýlaşýança şu mygdar bolandyr diýip, şolaň bar ahim bir ogrynçara gaç, şumara kartyň bir zadyny almaly. Guýma şolaň hesabyna. Gardaş diýmeli inälekem. Bir milýon ýarym men size ataňyza eneňiziň malyny ogurladym. Şü siziň ataňyzyňky munda miras edip bölmekde öz boýnuňda diýip bir natanyş şymaradan ýa fezaý mezaýdan şonuň hanabanyň birine habar iberersiň. Onsoň şu sada özüň ýürekden-de gynanypdyryn eden işiňe, oturyp-da eliňi sepip-de doga edersiň, öwlat-da bilişinjek etjek ýaly toba edersiň, Allah Tagala günäleriňi-de bagyşlar, o dünýede bergili bolmarsyň inşallah. İnşallah. Ahunjan indi bir tanan adamym kän şo ogurlan adamlarymkyny tanaýan men. Indi üzüm bolmaýar şony diýmän, Berekella, a men sen ode. toguňy ogurladym Oňa diýmän. baryp aýtsaň, ol ugruny çaşyrar-a. Aýtmak gerekge. Nä mygdar ogurlan bolsaň, gyýmeti beruz, bäş tawuk, on tawuk. Şoň puluny şolaň barasyn bir dost-ýaryndan bir bahana bilen şymara kartyna alyp goýarsyň. Bu tarapdan-da habar iberersiň. Agaý falany, men natanyş adam, seni tanaýan, sen meni tanaýaňak ýöne, sen ir. Şu pul men şeýle-şeýle ogurladym, öz hanabadaňyňky, eneňki, ataňky. Özleri näme etse eder ony. O taýdan işiň bolmaz. Boldumy inşallah? Hä, Ahunjan aý sag bolsun. Şu sal soraşaýyn diýdim, näme bilen bu Ondan aý bu ýoldaşymyň boýnundan Allah uzak görsün, Allah ýaranyň bolsun. Gördüm walla. Bolýar, bolýar. Boldumy? Hä, sag bol, eliň agyrmasyn Bolýar, bolýar. Pälwan gapdalda biri barmy ýene? Ikiňiz-de gap-gara dursuňyz. Sesim barýarmy başa? Ýa diňe bir nefer? Hop, diňe bir nefermiş. Gap-gara dur, bir nefer, iki neferlik belli bolar. Hop. Jazakumullah haýran. Hop. Irejik bir tarap İşte şu bir ýatdy da falany jasus diýipdir da bilýäň. Irejik bir sapar şikefi meň özüm aýtdylar. Şu Aşan ahun tassyklady diýip söhbet wagtym Kümüşdepede. Ama Allahun falany jasus ha. Jasus bolsa bolsun. Biziň basyrgyn zadymyz ýok falany jasus bolanda bolmanda. Zahyry batyn biz şeý. Biz syýasy gürrüňimiz ýok. Biz öldür ha öldür gürrüňimiz ýok. Biz gatly garat gürrüňimiz ýok. Biziň bir başga bir basyrgy ýatan gürrüňimiz ýok ki falany jasus, jasus bolmasyn, dehtirem bolsun, her näme bolsun. Bize näme? Ati biziň basyrgy zadymyz ýok. Bile bir şu muşkili ýok. Öz aramyzda, öz agydamyzy ilerkile bilen bir özümiz gürrüň etýär, da etýär. Bular şu agyda taýdan ki her bir millet bar, her bir adam İranda öz adat sufraň başynda bidun es towhin we betguý bar, ahim öz agydasyny aýdar, öz duýgusyny aýdar. Casus bolsa bolsun, özüne bolsun. Biz olardan çekilijimiz ýok, musulman doganlar. Muşkil ýok. Boldy. Bir tane bir bir zat sorapdyr. Çybyn bolýar da bilýän. Çybyn öldüräýär. Ya bazen siňek öldürende içinden gan çykmasa bar da. Urýarsyň, gan çykyp, köýnende gan edýär. Nejis boldumy? Ýok, nejis bolmaýar. We her bir zat nejis bolmasa, şo näme etýär? Dehretiň pozmaýar. Bu şo tarapy näme etýär? Haram lamaýar. Şo tarapy namazyň içinde bir wagtda çybyn gurýarsyň, öldürdiň, bu da gan boldumy? Namazyň dogry, namazyňda irat ýok. Haduýe Şaýan. Oraydy. Salam aleyküm. Salam. Salam aleyküm. Wa aleyküm. Ahun näde gowmy gorgunmy? Ýagşy hala halyň. Allah sag bolsun. Fatima'dan da kabul olsun inşallah. Dowam sag bolun. Sen musulman oldun. Ahun näde men bir dükanym bar. Hawa. Şu wajibatyn çykjak bolýan. Şu wajibatyn çykjak bolamda Furuşdan çykmalymy ýa harytdan çykmalymy nädir? Furuşdan çykmaly. Furuş da şu gyýmeti beruzdan çykmaly. Näme deliline şeýle şo? Meselem men bir Öňede şerigat bar ahyn, şerigat zekaty seň sermaýaňdan hesaplaýar. Şu wagt seň sermaýaň sereden, suň gelip seň dükanyňdan on million haryt bolsa, aýa on million haryt şol gyýmeti harytdan Seň eliňe pul gelýärmi ýa gyýmeti furuşdan eliňe gelýärmi? Muşakkat bu zatda. Gyýmeti furuşdan seň eliňe pul gelýär. Pesende şu wagt seň sermaýaň ki dükände du. Şu näme? Seň gyýmeti furuş seň sermaýaň. Fereden. Men nowy gelip seň dükanyňy satyn aljak bolsam, hop seň sermaýaň ştada näme? Seň sermaýaň şu gyýmeti furuşum. Şeýlemi? Gyýmeti harydyňy sen maňa satmaýarsyň. Pesende seň sermaýaň şu gyýmeti furuşum bolmak gerekli. Zekadyňy-da şu gyýmeti furuşdan hesaplamaly. Şony ozam ahun näde men bir jens alypdyryn meselem 5 ýyl mundan öňkek elimde ýaty. Şo mahal alypdyryn 10 müň tümen. Indi bolupdyr 1 million tümen. 100 däne alypdyryn. Bolupdyr 100 million. Birini de satamapdym. Her her ýyl şony men gelip 100 million tutup oturmalymy? Beter agram düşmeýän hüjre bolanda. Wada gürrüň şuň sene dawada şo wagt 10 müň tümen alypdyrsyň, indi 1 million bolupdyr. Hop bir gapdaldan Seň de bar ahyn kalaň ärisi galgynda. Satypdyrsyň ýa satmapdyrsyň ol da. Näde? Satjak bolýan alyndan akda şony bir milliona. Derhal söz agam Derhal söz kitaba görä satylsa satylmasa kitap şol gyýmata furuşy ulamala mezhep boýunça fetwa şoňa agam. Indi satylmaýar ol aýra gürrüň. Hemme mezhebi çargany ähli sünnet şuny hokum beripmi ýa fakat fekhanewide şeýlemi? Haýsy kitapda gelipdir şu? Başdaky mezhepleri bilemok. Öz mezhebimizden Darül-Iftaý goşgy okýamyzda şo zady Hanefi mezhebi fykhynda mesele hal edildi, gyýmata duruş guruldy. Bir ýarym men ahullamyzdan soramyzda ýok. Öz dükanlarda bar ahullar. Ýok. Olar diýýär harytdan bermeli diýýär. Şerigatda kynçylyk ýok diýýär. Wagaän bir senet bilen diýilýän ýa şo bir hemdili diýilýän gürrüňmi nädire şu? Ýok. Men eger isleseň Malahym aýtýan zadyma mohur gurgulja Darüliftadan bar delili fykhy saňa Malahym men fetwa köketip başarýan şu wagt huzur zehnim ýok ýanymda ýazgym-da ýok. Ozam elbetde ol ahullardan-da ol ahullardan-da sen näme et şony sora. Hajy ahun nirden aýtýaň diý. Ýa meňki ýalňyş çykar, men ýalňyş däldigimi bilýän. Ýa olaňky ýalňyş çykar. Kitaba gelmek bolýar, diýmek, delile barmak bolýar. Taki belli bolsun, kimiňki dogry, kimiňkiň ýalňyşdygy. Sen şol tahkykçylyk et inşallah gör. Gör näce bolýar. Näce bolsun? Bol ýene bir sowalyň makul näde bagşy wagtyň alýan dogrusy. Ýa haýyş edýän wagtyňky. Bir nefer akidesi fasit diýilýär. Şu menzur akide fasit näme şeýle? Wada menzur akide fasit. Wada agaýetli islamda bir tür agaýet bedihi bolýar. Agaýet bedihi. Bir tür bolýar agaýet zenni bolýar. Agaýet bedihi diýenler näme? Amantu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wal ýewmil ahir wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wal ba'si ba'dal mewt. Şu ýene ýedi zada iman getirmeklik. Allah Taalanyň öz zatyna, sypatyna, pygamberlere, kitaplara, perişdelere, ölümden soň direlmeklige, ahyr zaman dünýäniň dargajakdygyna, gaza we kadara, bilýäňmi? Belli zatlara iman getirmeli. Şu iman getirilmeli zatlaryň içinde näme bar? Tarap gelýär hamana aga gelýär. Ýa pygamberlere iman getirmekden üstüne näme bar? Şafaat diýip bir agyda bar. Kyýamat güni pygamberler şafaat etjek. Şuhadalar şafaat etjek. Şony gelýär inkar etjek. Şuň adama näme agyda fasyk diýip. Ýa hamana pygamberlere iman getirmekden hakyna näme diýýär? Pygamberi Hudaý saklasyn, Hudaýa meňzetýär. Her ýerde hazyr-nazyr diýýär, bilýäňmi? Şol ýaly adamyň akydasy şo Hudaý bilen deňeşdi pygamberi. Ýa hamana men düýnüň özünde bir kere eşitdim, öwürläp-öwürläp soradym, Eý, gardaş, özüm eşitdim muny, özüm eşitdim diýýär. Biz bir ýerik bardyk diýýär, bir tagtyrda salamlaşmana diýýär. Haýýat-da doly diýýär, kümmetde. Haýýat-da doly diýýär. Ozam şonda diýýär, her kim gara çorlukan tagsyr oda diýýär, salamlaşa gol başyna gaý ýaşuly adam. Başy bilen myman bolup gelipdir-de. Salamlaşa gol başyna gaý. Ozam yz ýanyndan ýaňky tagsyryň ogly hemme salamlaşyp bolanok diýýär. Daýyş kakana millet diýdi diýýär. Tagsyra öz näme doga etjek bolýanyňyzy hemmeden gelip aýtmagyňyz gyndandy. Öz tagsyra näme doga etjek bolsaňyz, diňe şu ýüregiňizden niýet ediň, tagsyr şony bilýär diýip diýýär. Oza şu hemme zat ýürekdäkini bilmeklik Wallahu alimun bizatis sudur-da şu sypaty mahluga berip dur. Şul adama diýýärler agydasy fasyt. Ýöne bir çiz zatlar mesele agydeti ýöne ýürekden şoňa imanyň bolmalyda. Şony gelýärler bir mahluga berýärler. Hamana wada bir sypat. Her kimiň her ýerden sesini eşitmeklik Allah Taala bu gelýär ýa Behawetdin. Bu da eşitýär diýýär. Şul adamyň agydasy fasyt diýýär. Şoňa şeý diýip aýdylýar. Şoň yzyndan şumat namaz okymak ýa şoň diýenini etmek, ýagny oň diýenini säher oklamak şu hetde gorkusy barmydyr? Bu-da şol adamlar eke şu form agyda wefasyz şol adamlaryň yzyndan namaz bolmaýar. Ýa bir adamlar bar bedgata goşulyşyp gelipýär. Sakgalyny kiçeldipdir. Şoňa meňzeş barýahym murt goýberipdir. Şoňa meňzeş Aýaňky bam bankdan zam alypdyr, ýa aý 40 ýüzi iýip gezipýä, ýa mowluthany etýä bolsaň, emma pygamber bu hazyr nazyr diýene, ol adamdan indi namaz okysaň bolýar. Emma ýaňky aýdan zatlaryma bir agaýdy bedihiýe gelipde şu form zatlara girse, ol adamdan indi namaz okamak dogry däl. Bilýän bolsaň dogry däl. Bilmeýän bolsaň şunça biljek bolup durmaly, oda gapda durmaly. Bir ýarym ahunlyk meselem şul ýalak agydasy bar bolsa, saňa özüňe-de sabit bolupdyr. Özi-de bir e, banufuz adamlaryň biri. Gelip onda şolaň bir hilli jamiede küllen e, nufuzy kände, o da gelip bir imam jüm'e bolýar, bir şähriňki bolýar, zadyňky bolýar. Onda şu külli adamlaryň namazy dogry bolmaly. Näme bolýar-da seň aýdyşyňa görä diýip. Meň aýdyşyma görä-de gardaş kitap şeý diýýär. Dogry däl gardaş. Bilip durup yzyna oturmaklyk bilmän edipdir, bilmän ýände namazlar dogry. Bilenden soňram şol adama dogry. Onuň bagyş bolýa sag bol ahun ýene bir soalym bar şu bagyşla. Gel wagtym dogrusyny. Şu Korhanyň ýanyna barmak. Korhanyň diýenini etmek. Şu-da daýary islamdan haryj etýär diýýär. Wagan şu-da dogrumy? Wada Korhanyň ýanyna iki forum bar diýýär. Bir barýa, aý bilermika, bilmermika, aý bilýäniň ugrunda ýok-da. Aý bir bar imtihan etip görjek-däý diýip, iki forum barsa, Ol adam günäkär bolupdyr, şo adamyň ýanyna barmaly. Emma ýok, barýa, şi meň ýüregimdäkini bilýär. O bir nasyl ýasan adamdan habary bar. Men güzeşdämden habary bar, tälim açýar-da, aýendeden habary bar. Şol adamlar imandan nikadan çykýarlar. Şo näme diýip? Şol basymly ýatan zady ol, eý pygamber aýtýar Kuranda Allah Taala, La ýa'lemu men fis-semawati wal-ardil gaýbe illallah. Gaýby aýanda-da näme bolsun, muny Allahdan başga biljek ýok. Sadece mahluga berip dur, şu adam Kurany bilmez ýerden inkar etdi adam, imandan çykypdyr, nikahyndan çykypdyr. Ikisini täzeleme bolýar. Diýer, Barjak adam bolsun, barjak gelin bolsa, ahun da bolsa, şol adam halal-haram saýgarýan, bäş wagt namaz jamaatyndan bir günde uzak galmaýan, Şo suratynda bar ahy, heleý senany perde goýup raýat etýän, şol adamdan gatynam barmaly. Ýogsam ol hem dogry däl. Hop, ahun ata sag bol, eliň agyrmasyn, aý wagtyňy aldym känmi. Ýa Allah kabul etsin. Gowy soraglar, irady ýok. Bu zatda soraglar bolsa beter. Salamat. Allah kabul etsin. Ýene bir däne sowal bar, ahun ata. Ony aýdaýyn. Aýda aýt ora, aýt peýda sorag. Hurufi mugattae diýen bir Kuranda bar-da, meselem Ýasin ýanak, Elif Lam Mim ýanak. Şulaň hikmeti näme şulaň? Näme delilde gelipdir? Bir ýatda jedid näme ýa bir tefsirli mufesserany buzurgy Kuran, tefsir kebir ýazan adamlar ýaly. Şulaň bir nezeri barmy şuň öwredinde? Äwwel soragyňy düşünmedim. Näme diýdiň? Ýok, hurufi mugattae Kuran bardyr-da, Ýasin, Elif Lam Mim. Şuňa tefsir kebir näme diýipdir? Tafsir aldy ýanak. Oda huruf mukatta'a diýip näme diýerler? Sen her kim düşünşen akdany. Kuranyň başynda elif lam mim, ha mim, yasin, ayn sin kaf bar. Kaf ha ayn sad bar. Şuna huruf mukatta'a diýilýär. O zaman bundan mana näme? Mana asla edilýän gurum Allahu we Rasuluhu a'lamu bi muradihi diýilýär tefsirde. Hudaý bilen pygamber bilýär mundan maksat mana nämeligini hiç kim bile bilmeýär. Elbetde bäzen mufassirler zatlar bularda bir istinbati suratynda mana kaf Allah taala kifaýetligine Käf, hä-da bilýäňmi? Ha, hafizygyna, ye, ýehdiligine şu bir bir zatlar eşareten aýdypdyrlar. Äsl o zatlaryň hakynda iman getirmeli. Oňa aýaty mutuşabahat diýerler, manasynyň hakykysyny nämeligi belli däl. Indi Kuranda gelýär-de, Kuranda Allah tebarek we taala Sure Aly Imranda Huwellezî enzele aleýkel kitab. Allah şol zat ki saňa näme etdi? Kitaby berdi. Minhu aýatun muhkemat. Ne kadar aýatlar bar? Ine o aýatyny men getirdim. Ine kem. Altynjy aýat Sure Aly Imranda gelýär. Huwellezî, Allah şol zat ki, enzele aleýkel kitab. Eý Muhammed Mustafa, saňa kitap inderdi. Ne yaparym kitap Kuran? Ne yaparym diý. Minhu aýatun muhkemat. Şu Kuranda ne aýatlar bar diý muhkemat, ýani manysy, maksady hemme zat belli. We uharu muteşabihat. Ne kadar var aýat muteşabihat, ýani zahir terjümesi belli, emma manasy belli däl. Zahiri bolanda belli bu zat, manasy belli däl. Oňa näme diýýär Hudaý Taala? Emmellezine fi kulubihim zeýgun. Ol adamlar ise ýüreklerinde gyjykçylyk bar, olar näme etýärler? Feyettebiune ma teşabehe min. Şu aýaty mutabat mana etjek bolup, ýene bir etjek bolup, şolaň yzyna düşýärler. Näme üçin? Ibtigail fitne. Bular adamlar dinden çykarmaň ugrunda. We ibtigail te'wilihi. Şony näme etjek bolýarlar? Täwil etjek bolýarlar. We ma ya'lemu te'wilehu illallah. Ony Allahdan başga bilýän ýok diýipdir. O mesele aýat muşabadyň hakynda eslem pelin ýol Başga aýat müşabahat bolsun, huruf mukattat bolsun, bes Allahu we Resuluhu a'lemu bi muradihi, Hudaý bilen pygamber gowy diýýär diýýär, şu gürrüň goýmak gerek. Aha. Ondan soň ahunada şu täze bir nefer meselem biraz elmi arabiden baş çykarýan bolsa, şuny bir bu kitaplary okuyacak bolsa, näme näme kitaplary bar ki gibi biraz özleri ganymat arabiden baş çykarýan bolsa, biziň bir fiqh hanefiň mowradynda bir gowja kitaplar märif edersen sen. We de Awwala, awwal başdan Kuranyň üstünde zähmet çekmeli. Kuranda behterin ha kitaby ýani terjüme ki, maňa saňa Kurany düşünmekde kömek berjek bir äşi tefsiri Hamuşy Harawi bardyr, bir jetdir, ulukandyr, bir de jedwel keşişödedir, hazreti şetrenjisi bardyr. Bir de tefsiri Kabuli. Bulaň bir hosny bar, her kelimäň atasynda many parsysy bar. Ozam sen eger şol Tefsiri Kabulydan ýa ýaňkydan bäş parany okyp barýarkaň Wa minen nasi men ýekulu amenna billah Wa minen nasi bäzi adamlar men ke aýtýar ýekulu aýtýar amenna Eý kelime kelime barýaň-da şu okyp barýarkaň tanymat erebi aňlap şony düşünseň inşallah şu okyp barşyňa bäş paradan soňam Kuran düşünmeklik beter aňsat bolar. We fykh Hanefiden-de umumy musulmana iň gerekli zat fykhy muýesser bar. Aňsatlanan fykh bar, özi bir jilt. Elhamdülillah men şu fykhy muýesserden Telegramda-da bardyr, Instagramda-da talyban köpüsi bar. 113 ýyl hem men ders berdim, şu kitapdan ders berdim-de, parsy terjimesi bar. Oňa erebisi-de bar, erebisinden gowrak düşünseň bolar. Şu iki däne kitap her bir musulmana öz nowunda beter bir gerekli zat. Hawa. Ahun näde şumat seň kitabyň biraz meselem nagd edip durlar. Ulama ýe beýleki ulamalar. Hawa. Şunuň dogrusynda sen biraz meselem jogap zat berende şu bir delil bilen jogap berseň gowy görýän men. Gazaýym aga sen şu jogap berdiňe görä olara haşiýa gitýäň. Şuny dogry şeklinde aýtsaňyz gowy boljak şony. Eger Ýa haşiýa diýýän, ony haşiýa gitmäni olaň özi haşiýa gidigirler. Ola gelýände men şahsyýetime hemle edip durlar. Bilmem metjitden kowuldy bir zat. Buly-da meň şahsyýetime bir töhmet-da. Men özümden-de defa edip barýan, kitapdan defa edip gelýän. Ýöne Allah Taala towfyk bersin mundan beýläk ol töhmetleň indi ýalanlygy, zatlygy belli boluşdy. Serfen elmi suratynda inşallah öe gider Allah Taala nesip etse. Eger şuny bagan elmi suratynda jogap berseň, birinjek birinjek zatlar röwşen boljak dogrusy. Şumat adamlyň öz serdergum, ýämikýäni bilen aýa biziň ahunlaryň üstüne atýamyka, ýa olaňky dogrumyka, ýa bulaňky dogrumyka, ýa kelalalaňky dogrumyka, nähili bar diýip adamlyň öz serdergum ýätýänini bilenok dogrusy. Men kitabymy nagt etýärler eger bagan delili delil bolsa rahatça gelip oturşardylar. Ol ewaýyl men ewaýyl barahyn Kitapda dusty gadymyýem diýip bar ahyn, ýaňky Igdir ahun tagsyryň özüne aýtdym, şol men gadym dostum o. Abylhalyk ahun Kemaly gadym men sursadaş bolup, öýlerine baryp çörek duz iýen adam. Men şo wagtda aýtdym, gel buny beýtmäýliň, dustana oturşaýlyň, munazara-da ýok aga. Ýalňyş ýerine ýalňyş ýer, bu Hudaýyň kelamy däl, meň kitabym. Her bir adamyň kitabynda hetmi ýalňyşlyk bardyr, ýok däldir, oňa diýip bolmar. Soň Hudaý Teala Kuranda, "Welew kâne min indi gaýrillah, lewecedu fihi ihtilafan kesira" diýýär. Eger şu Kuran Allanyň tarapyndan bolmasa, şundan köp yhtilaf taparsyň diýipdir. Biz onda şu Kuranyň şuny diýipdir, her bir kitaby ki Allah Taala'dan gaýry bolsa, hemme yhtilaf bar, şunda gürrüňsiz kitap bolmaz. Men şo wagt aýtdym, bilýän, gulak asmadylar. Indi gelip orta saldylar. Şo wagt men şu bäsde sen elmi diýýäň-de, men bäsde elmi edenim men diýýäň-de, ol Ahmet han Kuran Murtasynyň özi diýen gurallaryny aýtdy. Biziň bähsi ilmimizi millet düşünişmeýär gardaş. Bu bir ahun mollaň bähsi. Iman gawy bolýamy, zeýif bolýamy bir zat. Aýt, men aýdaryn inşallah. Sagan elhamdülillah wal minnet şu gün hamana kitap ýazan bilen bolup bardy. Biz şu başdan kitap ýazyp barýas. Eýnen hamana al halahan kemali. Ýa igdir ýa hun hakim marahi. Nawary falan, dagygy falan falan bähsi ilmi bar. Şony ýazyp, eýnen türkmençesinde ýazyp, Etegine terjimesini ýazyp, biz aýanda nesl aýanda Alla-da bizi kabul etse, şolaň şöbhelerine jogap inşallah bir kitap jedid düzeris inşallah. Emma wagan oza deliller delil bolsa gelerdiler. Şoň özi olakan delil. Keşilen deliller deliller gardaş. Men Eýkaş ahun näde bir pişnadım bardy. Eýkaş ahun näde sen meselem 15 ýyl 20 ýyl mundan öwürçek gelen bolsaň, Gurbanpur ahunyň ýanyna, Tegiltan ahunyň ýanyna, şolaň ýanyna baryp ýuwaşja çykdan, Ahun näde, şu-şu jüre-ha, şu-şu jüre-ha, meň düşünjim şu jüretde-ha diýen bolsaň, şu jüretden gowy netije alyp bolardy. Bir azajyk sen ehsas etýän bilen mukabele eden ýanak şolar bilen. Ýa agam, ol ittifagam bar, ahy ilerleki ileride Guramädi ahun awunyp tagsyrlary. Men şoň ýanyna bardym, üç sagat ile üç sagat ýarym özüm oturyp dustany bäs etdik. Bir Alla sygynmaly, ewliýalara sygynmalymy? Ýa dustany bäs etdik. Baramyzda jogap berip bilenaklar. Emma gaýdanda yzdan ugrun turdy ýaly. Ondan sonra bir ýaňky hormatly ussat muhterem ýaňky Tegnahun Tagsyr ýanyna men bardym, üç dört bardyk. Otada da bir sagat ýarym özi bilen bäs etdik. Bir Hudaý sygynmany ewliýa sygynma, Çowluhan gürrüňçi. Jogap berip bilmän galdyna, biz yzyndan çykan sonra o Wehhabide biziň ýanymyza gelip bizi welwele turdular. O tarapdan Akmanahun tana. Ejaza ber men kepläýin indi. Akmanahun tana Akgalada. Oň ýanyna men bardym. Hasan ahun tagsyry bar. Oň ýanyna bardym. Ahmet ahun Guran tagsyryň ýanyna. Men bardym, barmadyk diýä biz bardyk. Ýöne baraňda gürrüň köpüň ýanyna başa barym bolýar. Çykyp gaýdanda başga forma bolýar. Ondan soranda ahyrda biz näme etdik? Bu gördük, bu da dolandy. Bu da dolandyjak belli. Biz çärämi döküdük. Her bir süýjülik bilen biz özümiziňkini aýtdyk. Biz başga aýdamyzak. Biz olaňky beýle bulaňky diýip başlamyzak. Biz sadaja Hanefi mezhebini şeýle diýdik. O tarapdan bar ha jasus diýen tapyldy. Ýehudi diýen tapyldy. Bilmeýän man döwletiň muzdur diýen tapyldy. Bilmeýän bular obadan çykarma diýen tapyldy. A ol hana wehhabi diýen tapyldy. Ardyndan gelen aýtdylar. Saňa da sebäp bolsa sen de bu zat diýme bolýan ahyr şeýle. Ussat Ahmet ahun Gurbanpur bir kefinde aýdýar-da, biziň öz aralarymyzda-da diýýär, bir ihtilafda bolýardy beýleki ussatlarymyz bilen diýýär. Ýuwaşjakdan gowja şeklinde şony geläk edene bertarap etýärdik diýýär. Şeýle feýsele bolup tamam bolýardy diýýär. Siz-de şu Ahmet ahunyň öz rawişi ýançyk ýuwaşjakdan gidipjik, ertibatyňyz bir süri barmany on süri şoň ýanyna baryp, gowja edip samimi şeklinde eden bolsaňyz eýkaş bolardy. Ýöne siz bir süri barýaňyz, yzyndan-da şüjre kep çykandan soň şüjreräk etýäňiz. Meň düşünişim şüjreräk. Ýok gardaşym göde, meň aýtýan kelime delilim bar, meň kitabym togsanlanjy ýylda, togsan birlenji, togsanlanjy ýyl çap boldy. Şo ýyl Ahmet han Guramhor pahyr, şo ýyl ahunçylyk beter kändi. Elinden geleni etdi ahunçylykda-da, baý ýamanlada. Aý täze bir kitap çykypdyr. Aý habardar boluň. Aý falan. Mehmet hajy sms berdim, baba, sen beýdip berme. Gel oturyşaýly, falan. Ätseň gulagyna. Yz ýanyna näme etdiler? Ejaza ber, men aýtdym men gulaýyn. Yz ýanyna jozbe ýazdy özi. Özi jozbe ýazdy. Kitap jozbesi çap etdi, 24 sefede nahaýaty biedebi bilen. Şoň üçin Amanlahun beý diýýär. Amanullahun, ahun diýen men bile gaman. Diýýär, hafyz ýolma diýýär. Özleri başladylar gardaşym. Biz başlamyzak. Özleri başlady. Özleri etdiler. Eý kaş diýende ahun näde sen kitaby ýaz ýazmakaň öwünji ýanyna baryp ahulla ejaza berseňiz meň şu kitabym siz öwünçäk şuny bir nagt ediň maňa men bir gowja wereýin meň agydam näjüre siz dogrumikä menä şu jüre kitapdan şu jüre düşündim şu hanefiň Külli mujtehitlerden şu jüre nazarlary bar, Nedaýy gaýyp muretde, Sema mowta ýanak muretde. Şeý diýen bolsaň, öz nazaryma men kitaplaryň öňçek şu ahulla ärze edip, şolardan nazaryny alyp, ozam çap eden bolsaň, gowy bolardy, Türkmensährada bir ihtilaf düşmerdi. Gardaşym, gardaşym, gürrüň bilmeýäň üstüne däl. Meň aýdan zadymy köp ahun bilýä. Aýtmada gürrüň bar. Meň öz agam Ýolmaz Halýanda zenanasy aýrylanda 21 däne goýun öldürdi. Men öz elini okyp berdim-dä, 79-njy ýyl, 80-nji ýylda men jydaman palan näde, bir kitap üç gün diýýä. Sen näme muny ýedi gün tutýaň? Onda näme diýýä? Men näme edeýin diýýä. O men sen, men kim etjek diýdim. Gürrüň bilmeýäň üstüne dä meň ýazan zatlamy. Meň ýazan zatlamy köp ulama bilýär. Hatda şol öz agam bilen Berk dädem bilen men bir Hudaýy sygynmak üstüne gürrüň etdim. Berk dädem şonda meň agydamy kabul etmedi. Ara geçdi, wagt geçdi. Ýedi-sekiz ýyl-a geçdi. Soram Malahy Dürtjany beg agam bar-da, ogly, atam sen bir bara, diýen Berk dädeň ýanyna. Aramyzda gürrüň düşjek gürrüňler üçin men bir Hudaýy sygynmaly diýdim. Berk dädem, ýok, öwlüýäni çagyryp bolýar diýendir-ha. Ine kim Kuran elimin üstünde goýup kasam içýär şu aýtýan kelime. Şonda men Berk dädeň ýanyna ýetdik ýyl soň bardym. Onda diýdi, atam diýdi, näme? Ol öwlüýäleri çagyrmaga şirk diýip aýdapdyr-aýda diýdi. Men Berk däde nirde aýdypdyr diýdim. Aýtmady. Onsoň o däl, meň aýtýan zatlam ahulla bilmän durana, köpüsini bilýänle. Gürrüň aýtmada bar, gardaş. Hor hele kem Mejit Jürjäni diýýä, tatar diýýän obada. Şuma turhuny bermese bereýin. Meň öz dost şägirdim. Meň aýtýan kitaplamy alyp, sen diýýän Berdulmatar alyp, öz obasynyň ahunyň biriniň ýanyna baryp, Hajy ahun salam aleýk, waleýkim salam, näme bir sorajak zadym bar, bar metjide diýipdir. Metjide geldi diýýär, näme Mejit jan, kitaby şeýle açdym diýýär, öňüne, ahun näde, şu näme diýýär diýdim diýýär. Şeýle göz etdi diýýär, näme diýjek bolýan diýipdir. Näme diýjek bolamok, şu kitap näme diýipdir. Näme diýen bilýäňmi diýipdir. Ony näme aýdaňrak diýipdir. Mejit jan diýipdir. Obadan çykyp gitme bolýar meni başarjak diýipdir. Ozaň bir bilmesizligiň gürrüň däl-a. Bilýänler he orany kabul ýerde. Ýöne etmede gürrüň bar. Şu atamany göze bir zat bolsa Buharaň ýoly diýýär. Hop Buharaň ýoly biziň gadym Buharaň helenme ýüzi örtügillämişdikmi? Sen getir bir däne ahun tap şu türkmen ahunlardan şoň hele ýüzi örtügil bolsun. Men aýtýanmy gadym al kitapda dursun Buharaň ýoly diýýäňde ha Buharaň ýoly nirde? Ýok-da şu zatda ýok. Ýa hamana göze Buharaň ýoly bir däne Buharany okyp gelen tapsynlar, şeşe mowlud aýtdyran bolsun. Asyl muhalyf edipdirler. Ýa şu Buharadan gelen ahuny aý gyrky ýüz ýyla çagyranlarynda baryp dadypjyk gaýdarlamyşdyk babajan. Indi Ekber jüjä dönügdi. Ozal meň aýtýan zatlam ahunyň bilmän duran zady däl. Menden-de gowrak bilýänleri bar. Ýöne aýtmada gürrüň bar. Aýtsaň näme bolmaly? Aýtsaň ikilenji zamanly ahun bolýaň. Küle çykyp gitmäge teýýar bolmaly, ýa ölmäge teýýar bolmaly. Aý bir farhangsazi edip ýuwaş farhangsazi edip ýuwaş ýuwaşdan dertuli bist sal şulaň hemmesi hal bolardy. Beduni ihtilaf hal bolsa gowy bolardy. Biziň özümiz biziň ahullamyz da bilýändir set derset ki meselen ýedisini tutmaly ýa gyrkyny tutmaly ýa aýyny tutmaly diýip bular da bilýändir. Ýöne bir e, resm bolup galypdyr. Şony bir gyradan bir cancel etmek gyrrak. Sen geldiň bir gyradan orta akladyň. Musallem hem jamiýe muň üstünde bir açyk öwünde durasy gelýär. Ahulla da bir açyk ilk owalky baryp alyp barýan ýollaryndan biraz öwretýär edene. Başyňa dönen wada agamjan gözüňe dönen wada şu wagt men şu kötükde ýaşadym sen haky her wagt aýda her formaýda ýok pygamber muňda pygamber şu ýolda pygamberleň ýoly we ma arsalna min nebiýin illa kanu bihi ýestehziun her pygamber masgara edilipdir üstüne ok gürrüň turulypdyrlar ine şu Baýjan ahun diýip Allah taala rahmet salsyn hemmejigimizi kötükde biz onuňky ile men ýaşadym şoda-da Baýjan ahun tagsyr bar şol Kötükde bir talyp 90 ýaşdan ha elek bolup aýlanmasyn. Kötükde azajygyndan 50 ýyl bar ahyn tagtyr bolup gelen adam. Ýöne ahun ne? 5 ogly bar, 5-si ahun. Hüjje şolaňky, metjit şolaňky, jyňňa şolaňky, hemme zat şolaňky. Şo Hudaýyň bendesi ýuwaşjajykdan, o men ýaly CD-de uranak, hiç zat edenak. Ýuwaşjajykdan aýat 3 gün bolmaly diýip şo. Indi aýat üçünde-de sen millete sobhana nahar-şam bermeli diýen gürrüň ýok. Aýat üçün tutsaň-da girende Kuran oky, çykaňda Kuran oky kitaba görä-de. Bular aýdana, fakat az üçün diýdi. Weli-weli turdy nirde? Şu götüň özünde dört-bäş samat boldy. Onuň gardaş öde sen haky her forma aýt, her näzir aýt aga, bir kepsiz gürrüňsiz tökenmeýär. Bak, her kim şu agyda baranda, amala baranda bar ahim, dawa turuzýanlar bar. Hemmesi sen ýalak ak ýürekde, hä, şeýlemi ýa bally? Kitapda barmyş diýip, bolýa, gaýrat edeýli. Ýok, babajan. 50 fakirler guralla bar, geçmeýärdi 50-den. Hemme seň aýtýaň däl ahim gurban. Ondan soň ahun nädiş biziň türkmen sähramyzda wahhabiýet barmy? Agydeýe wahhabigeri barmy? Set derset bar. Ol öyle kem kitap. Şu nemune bir mestak aýtdy ber bize bir mestak. Ode Türkmenistanda Wahhabiýet bar. Men 7 jelesi hakynda gürrüň berdim. Wahhabili Türkmenistanda Kelal tarapda da bar, biziň Kümüşdäpemizde de bar, Benderde de bar, Akgalada da bar. Ýöne bar ahim bir özlerini ýüze çykaryp bilen akla. Biz Henefi Henefi diýerler özleri. Şuýam etýän işlerini aýdaýyn ode. Sogapçylygy küllen inkar etýärler. Sogapçylyk äslen dogry däl diýendirler. Dört mezhepden bir mezhepde durmaklyk gerek-da, bir mezhepde durýan nädirler? Üç talaga bir talak etýändirler, nauzubilla. Tarawa-da sekiz rekat okysaň bolýar diýendirler. Jogap berende-de mezhep näme diýýär diýip duran nädir? Kitap şu Kurandan sünnetden öz akylyna görä öňe sürýändir, bilýäňmi? Oňam ol indi başda mebahisi etigady we Hudaý saklasyn Alla arşyň üstünde otyr diýmeler bardyr, o gürrüňdeki dursun. Şu esasy şu zatny türkmen idarasyndan her wagt görseň bir adam şikirdir aýtýar dämi? Şoň wehhabilerini hiç şek etme musulman. Wehhabi şu. İşte dogry zat. Sag bol ahun hadi. Salamat bol ahun hadi. Bagyşla kelläňi daňyp dogry. Ýok, Bolýar. Sag bol. Sag bol. Ýaşa. Boldy hoş hoş salamat. Allah ýarar. Essalamu aleýkum. Aleýkum salam we rahmetullahi we berekatuh. Musulman dogan soraglar gowudy da bilýäňmi? Men onam çykaryp durmadym dogry şon umumy musulman doganymyza peýda zat bar diýip. Ha. Daş töwerekdäki bir ihtiram ýetýär, bir ihtiram ýetip durma. Erzişi ýokdur. Aslan. Erzişi ýok. Erzişi bar zady, erziş goýuň. Sada bir musulman dogan bir zat diýipdir, namazdan soram tesbih çekmelimi, doga etmelimi diýip. Wede, sen metjide barýaň, wagta azadyň bar, otur-da doga et. Hiç aýby ýok. Otur-da tesbih çek. Aýby ýok. Ýöne pygamberimiň bir sünneti bar, namazdan soram 30 syrap Subhanallah, 30 syrap Elhamdülillah, 30 syrap-da Allahu Ekber, şo suratynda ahyr La ilahe illallah wahdehu la şerike leh, lehul mulk we lehul hamd we ýuhýi we ýumit we huwe ala kulli şeýin kadir aýtmak şu sünnet şu. Bu öz jaýynda sabyt zat. Sen namazdan öňçe wagtyň bolsa, tesbih çekeniň bilen, sen Allaha Kuran okaýanyň bilen, doga edeniň bilen munda hiç bir memnuýet musulman doganlarym ýok. Emma namazdan soňram tesbih çekmeklik gerek. We namaza oturyp doga etmeklik gerek. Şu hatda şu okaýan namazyňa doga etmeli. Ýa men doga namaz okaýan namazymy kabul et ýa Allah, çeken tesbihimi kabul et ýa Allah diýip Hatyn hatyşy namazyň hakynda, zenan oglan uşagyň hakynda, ýer-ýurduň hakynda, doga etýän adamyň hakynda oturyp doga etmeklik beter gowy. Birse, şunda ýadymdan çykmanka aýdaýyn, farz namazdan soň doga kabul bolýar diýe bilýäň. Onuň üçin taýdan inşallah şu zatlara hemmet etmeklik gerek. Hop, soraglara baraýyn, başga ýazgyly zatlara. Bu tada bir musulman doganymyz. Sorag sorapdyr. Kitaby näpür mutala edenkeň ýadyna çykmadyň-da. Men mysal öwredeýin nähili Şu wagt şi Sahih Muslim şi. Iki jilt şi, ozam owalky jildini getireýin. Şuny ders alanda näme etmeli? Haýsy kitap okyp barýan ders alýan. Ine wede. Kökedeýin wede. Şu ýazgylar öwrenýän ne? Şu ýazgylar ine şular. Şeýle. Şunda näme Şular ussat ders berip durka haýsy bir gerekli gürrüň, gerekli hemmesi gerekli, mantaga gerekli gürrüň. Öz düşünmän galan zadyň bar. Jamaň bir soragy bar. Şony ýaz. Äwwelki bergine Güzide kitap, ýek sefi falany falan bar. Onça sefer barda şeýle çek. Onsoň şol äwweljigini ýazyp. Bir wagt bolýar bir seferiň içinde iki metlep, üç metlep bolýar. Amma sefe ýek Ýazýaň, içinden ýek gur, muň gapdalyny ýek gur. Ýagny ýene hat çekdiň, muň gapdalyny dogur da sefe ýek, ýene dogur. Näme metlep? Hop suratynda kitaby şeýle çykardyň. Bir çykdyňmy, säý etdiň kitaby üç okaýaýly. Onam şonda şo kitap ýazan zaty bar gapdalda. Şo ýazan zatlaňy bir öwürläp-öwürläp dogry et. Külli kitabyň mefhum şo surat inşallah eliňe geler. Bu geljekde-de biri bir zat sorasa, seň zehniňde bir haka barda, falan kitapda men şuny okydym. Şoňa bararsyň, sefesel ma ýat tutarsyň, bir tarap ýüzünden aýdarsyň, ikinji tarap ýatdan aýdarsyň inşallah. Şeýtseňiz kitap ýatdan çykmaz inşallah. Samat sırat-ı müstakim. Hop. Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Pälwan gawmyň? Özüň görünýäň, sesiň gelenok. Üç nefer bolupdyryn. Edafe ejaza bermeýär. Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Aleyküm. Oglan gawmyň? Gawum ustad ýaşlaýam araman. Elhamdülillah gawy. Ýagşymy elham? Gawy ýa. Jan Rahmatjan, işiň boldumy? Hawa bir sual sorajak. Hawa. Öten agşam bir live gözläp otyrdym. Hawa. Şu o live-ni. Şonda bir molladyr, ahundyr bilmeýän. Ady-da Mustafa. Dedim. Şol gürrüňleriniň içinde aýtdy, Häzir-de diýdi, Gurbanmäd ahunyň tagsyry ýamanlap ýörle diýdi-de, towhin Kim etýärler ýamanlapdyr? diýdi. Kim ýamanlapdyr? Men ýamanlapdyrmy? Sen mewzu sen na hawa. Sen Gurbanmäd ahunyň şu wagta bir adyny tutup, bir ýamanlap, ýakynlykda bir adyny tutup bir zat etdiňmi? Adyny tutan ýerim bar, biehtirami edemak ýöne. Bir tarapa munazara çagyrdyk bilýäňmi? Şu arada beter. Ola ýaňy şol zatny çagyrdyň. Häki olaň şähre Faragyň gürrüňiniň içinde. Gurbanmät ahun tagsyr sen-de gel diýdiň. Hawa-da, tammy. Şondan başla. Ýok, at tutan ýerim ýok, biehtirami edemak. Elhamdülillahi wel minne men Ahun ulamalara men nahaýat säýim biehtirami edemak. Ýok. Ýol bir töwri aýtdy, häzir-de diýdi, şu wagtdan bäri Gurbanmät ahun tagsyry towhin edilýär, biehtirami edilýär diýipdi-de. Ýok, bu ýer aýtdy diýip getirmeli. Bu gürrüňi Esek aga ýok, bu meň eden işim däl. Ýok. O bir 84-nji ýyldan bir wagtda bar, şu şu dada bir tagsyr şu sallakda bir gürrüň berdi ýöne bir gaty gaty ýüzlendi-de, şo wagtda tam meýtiň gürrüňdi. Suw görmän balak çykarma bir zat, bir zat men-de şo tada garşysyna bir kep aýtdym, aýtmadyk däl ýöne biehtirami edemak. Indi bir bir tikejik bir zat aýtjak men çykjak. Jan. Bir de şol öten agşam e, Buharaň ýoly diýip oglanlara gürrüň berdi. Bir bir taňňy ýetdim bir zat sorady. Biz diýdi, siz pikir edäňle, öňküne diýdi, näzire bir adam e, haram lokma iýse diýdi, Owliýa Alla bolup bilenok diýdi. Ymam Agzam Ebu Hanifäň aýtjy beren diýdi. Näzire bolup biziň biziňkile diýdi. öňki geçenlemiz diýdi Buharada okypdyrlar owliýalla bolupdyr diýýär-de. Men aýtýan şol Buharadaky okuýanla meger tameýit iýipdirlemi? Iýmändirler-de şol owliýalla bolupdyrlar, şola bir derejä ýetipdirler. Seň Ol öz näme diýýär, şola-da iýip gelýär diýýär. Seň öz kakaň bir zadyň bar, kim o ahun näme ýöne? Kim şu? Hawa şon aýt. Hawa ony-da bilýän ki, aýtdym ki ýoň saňa. Hmm. Şu gürrüňleri men öten asam laýwa tagaza berdim, men eltmediler ýöne ýetip bolmady. Ýaňky agamyň-da gürrüňini aýtdym, öwrüläp durmaýyn, Buharadan gelen ulamala aýy, gyrky, ýüzi, ýyly iýmäpdirler. Dadyp ýakanyny öňüp ýagy tüýkürerlemişdik, Mowlutda asyl aýtdyrmapdyr. Islet berse diý gürrüň, her kim delili bolsa getirsin diý. Ýalan gürrüň. Hatda Muhammet ahun Garajany mysal urdy şo. Muhammet ahun Garajan öz at dakylany zende bar-da biz özümiz garşa görüp duk, baryp gelip dun ýerimizde. O şol hemme zatdan habarly ki. Ýa şu zatlary aýdaýyn diýdim. Ýa boldy o zatlaryň bar Sen o zatlaryň ýalanlygy, zatlygy, bu milleti bar ahim bagyşla ha bir kefaat marasym gelenak. Milleti näme ka diýýärsiler? Oturyp da bar ahim çerti perde millet ynanýarmy? Millet ne görmeýän nomy? Milleti awwal biziň türkmen ilimize haky eşitdirmän sakladylar. Biziň adyna Amanullah Harasy dakdyk. Barama bor, barama bor diýip, haky eşitdirmän palançyny sakladylar. Indi elhamdülillah indi ýol açyldy, gel indi sen başarsaň barahym, batyl barahym gelsin ýüze çyksyn başarýan. Milleti alap sakladylar, indi milleti alap başarman durlar, fakat barahym şuny ýaly bihut gürrüň aýtýar. Millete bar düşünsem ka diýen nämişler wallahi ýa. Boldy inşallah boldy. Allah ýarar. Jan. Bir zat öten agşam bir iki nefer geldi sual soratdy daşlardan. Oňam ol Behnam Kary geldi. Siz üç nefer diýdi. O bende hudaý tesbirini kökedenok. Hulasa beher delili sen diýen bahana tutdy şuny aga bir zoom etdiler sen tesbirin köked aga diýip. O da aýtýar baba siz üç nefer diýä üç nefer diýä men tesbirim bilen näme işiňiz bar diýä. Size diýä bir delil gerek dämi diýä men aýdaýyn-da diýä tesbir bilen işiňiz bolmaň diýä. Şuňa jogap bermediler. Beher terygy hulasa çykdy-da ahyrda-da. Bir syýasy gürrüň gelip agyrsa bilýäňmi tarap? Syýasy gürrüň agyrsa. Ýa gelip bir jedellese dogry aýtýaň aga. He eddaň bol. Talyp gelip sorag sorapdyr. Ine men şu wagt gapgaryp gelip sorýar biz kim sen diýip duramyz aga. Sen soraga jogap bermeli. Eger syýasy gürrüň agyrsa başga bir Bir iddia bilen gelse hop ol aýra gürrüň-dä bilýäň. Boldy inşallah. Boldy Allah ýaradyň bolsun. Bolýar. Bolýar. Assalamu aleýkum. Hany ondan sen sesimi eşitýäňmi? Salam aleýkum Ahun Nazar. Waleýkim salam. Samatyňmy? Sesiň beter ýuwaş gelýär, gatana kebla. Sesiň ýuwaş gelýär. Namaz okyma. Aýt göräýin. Soraň aýt. Namazy çalam okymaňsyň. Hawa, çalasym okaýan kän görýän men metjitlerde zatlarda. Näme zady bar şu çalasym okaýan. Dikkat ediň, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz bir mübarek sözleri bar, namazy dogry okymaklygyň hakynda. Hadysda syrahaten gelipdir, Pygamber Huda salam diýýär, wagty bir adam bende namaz okaýar, şo namaz gawy namaz bolsa. Gawy namaz näme? Kyraaty dogry, rukusy jaýynda. Semiallahu limen hamid diýip galýar, Rabbena lekel hamdi duran ýerinde aýtýar. Rukusyny jaýlaşýar, sejdäni jaýlaşýar, sejdä gelende-de hakga tüňkden jaýlaşdyrýar, bir Sübhanallah diýen mudaşy oturýar, ýene hak etýär. Gawy, rukusy, sejdesi jaýynda. Haýsy bir adam namazyny awazan şekilde okysa, şo namaz bir nurany bolup, şo bendäň hakynda haýyr-doga edip gitýär diýýär ki, Allah Tagala seni hefazat etsin, sen meni hefazat etdiň, gorydyň. Ýok, bir adam bar namazyny biderek okyýar. Namaz biderek okamak näme? Rukusy dogry däl. Sejdesi dogry däl. Iki sejdäniň arasynda dogry oturanok. Kyraaty dogry däl. Şoňa meňzeş bar ahim türkmen dili bilen sapagy dogry däl. Howlugyp okyýar. Şo namaz pygamberimiz aýdypdyr, şony göňräjik galýar, bir gara parça edip ýaňky ýüzüne urýarlar diýýär. Bu okanyň öz derdiňe degýär, şo namaz şol adama betdoga etýär diýýär. Sen meni zaýa etdiň, men şu form biderek suratyny etdiňmi, Allah Tagala seni zaýa etsin, Allah Tagala seni dargatsyn diýip doga etýär. We Pygamber Huda sallam özi bir namaz okaýan duranyny görüpdir. Namaz okyp bir tarap ruku sejdesi ýok, şu biziň. Nagadar metjitlerimizde bar bolşy ýaly. Elbetde bir kemçilikde biz ahunlarda-da bar şu jymgalarda zatlarda şu zatlardan gürrüň bermeli millet bilenak dogrusy. Aýdylmaly şu zatlar ruku şeýle sejde şeýle şuň sogabyndan şuň günäsinden aýdylmaly. Aýdylmadygy derekli bu zatda bozulypdyr beter. Ozam Pygamber Hudaýdan bir gün namaz okaýar, namaz okyp dogry ruku sejdesi ýok. Namazyny okyp salam berende oňa kum fesalli fe inneke lem tusal tur namaz oky sen namaz okymadyň diýipdir pygamberimiz şoňa. O zaman bende ýamaşdan şu bilýän namazyny Allahu ekber diýip durýar ýene şu öňki namazy ýamaşdan salam beren şu pygamber Hudaýdan ýene sen tur namaz oky sen namaz okymadyň diýip. Ýamaşdan ýene pahyr namazy üç tarapdan şeýtdim ýa Resulallah men Men bilýänim şi diýen gürrüňi aýdyp durun. Pygamber Hudaý oňa diýýär şo tada bir adam Semiallahu limen hamide diýip-de dikelip-de Rabbena lekel hamd şun birini şonda taplamasa Allah Taala o namaza asyl nazar rahmetine bakmaýar diýipdir. O zaman şu taýdan marahyn bu zatlar gaty bir teleke zat. Hatda gelýär-de ogryň telekesi namazyňky diýipdir. Namazyň ogrusy ogryň telekesi diýipdir. Ýa mal ogurlan ne, gyzyl ogurlan ne, ýene bir zat ogurlan ne ýok. Ogryň telekesi namazyň ogrusy. Ýa Resulallah, namazyň ogrusy näme bolýar diýlende, onda şoň rukusyny, seždesini namaz dogry suratynda dogry ýetirmeýän adamlara diýipdir Pygamberimiz. Onsoň şu taýda muň hakynda gaty Hudaýdan gorkmaklyk gerek we ahun ulamalarda gaty şu zatlar gerekli ki, şu zatlar millete dogry suratynda jymgalarda, metjitlerde zatlarda tälim bersinler. Nägadar gawy bolardy sen şu gün Türkmen ilatymyzyň görüp ýüregini gynandyrýan zat näme? Ikinden soram seterlenişip otyrlar, nemketleň bilen. Hulasa, oň köýnegini çykarýarlar, oň balagyny çykarýarlar, oň süňküni döwýärler, olar oba bihut gürrüň. Şu arada ahunlar gelip otursa metjitde dinden diýanetden gürrüň berseler, bu zatlar bar ahim inşallah gaty bir düzgüne girer inşallah. Hop Musulman dogan başa aýtjak zadyň barmy? Bagyşla ahun däde hem-de şu metjide bararlanda Metjide baryp oturarlarynda dogry kybla baryp okymalla, kybla bakyp oturmaly diýýän. Biri gaýrak bakyp oturýar, biri ilerik bakyp oturýar. Dogrumy şi? Onda bir irat ýok, eşidýäňmi? Şer'en bir adam jany sag bolsa, keýpi kök bolsa, hop, edebilje, tertibilje metjidiň bir edebi bar, ehtiramy bar, sylagy bar. Kybla bakyp çyk, şon metjit asyl ybadatdan üçin gurlanda. Ybadat diýlende fakat namaz ýa fakat bar hem Kuran diýe bir zat diýe haýsy bir diniň meşweresi bolsa üýşüp oturarlar, diniň gürrüňi bolsa üýşüp oturarlar, namaz wagty namazyň edebi, Kuran okymak Kuranyň edebi, her bir zadyň öz jany edebi bardyr. Oň wagty sen metjide barýaň, o sen metjide sen öýünden gelip ybadat diýip, sen o taýda haý porsy ýaplanyp iliň bakyp gaýraň bakyp palan palan näme habar diýip o taýda gürrüň jaýy däl. Gürrüň etjek bolsaň namazdan soňram bir öz gürrüň bir wagty bolar. Üýşmeleň bolar, diniň muzakeresi bolar, ýene bir zat bolar. Şonda etmeklik gerek. Özünden adat bermeli, metjitde şu oturmak. Evet, indi bir zat bar, höküm näme? Hop. Bir şeýtse barmy? Günäsi barmy? Günäsi ýok musulman dogan. Biri baryp metjide baryp baransa janyna sag, bilýäňmi? Gybla garşy tersde otursa, edebi terk eden adam ýöne günäsi bar diýip oňa bolmaýar. Hawa şeýle. Hmm. Elleň agyrmasyn ahun däde, salamat bol, sag bol. Bir zady-da men saňa aýdaýyn, şuny köp milletde gulak asyp otyr, sen özüni kökedeňak utanyp-da ýörmersiň. Şu eliň agyrmasynyň ýerine jezakumullahu haýran ýa Taňry ýalkasyn biz adat bermeli özümize bolýamy? Şon eliň agyrmasyn adat. Jezakumullahu haýran ýa Taňry ýalkasyn ybadat da. Onuň üçin ertir kyýamat gün bir bir birimiz haýyr doga bolup tutsak Allah Pygamberimiz aýdypdyr-da Pygamber Hudaý sana 24 sagadyň içinde bir belli wagtlar bar doga kabul bolýar diýipdir. Şo Taňry ýalkasyna düşse boldy şo Hudaý talan berdigi. Onuň şu zatlarda öz şu adatlarymyzy ybadata inşallah adat bereýli bolýarmy inşallah. Essalamu aleýkum we rahmetullah sag bol ahun däde. Bolýar we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Näçe daga wagt bar? Bir 5-6 daga wagt bar. Hop, göreýli. Musulman doganlarymyzdan. Bir göreýli. 5-6 daga bar. Bir kemer gelip bilse gowy. Inimiz de geljek bolup başyna gaý inim de bir ýok söz bar bolsa sen soran giderýär. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Jagowmy? Atlas gowmyň? Gowdur ýagşydyr. Tamam. Ýa ýagşymy halyň? Gowdur ýagşydyr. Hudaýa şükür. Şol Bamy izdiwaç. Şony bir açyklap beräýseň şoňa. Hawa da we Ýarym dogry diýjek bolýarlar. Mamlar eke şu wagt türkmen il arasynda şu ýyl Iranymyzda biziň ähli sözümiz boýunça benama wamy izdiwaç berýärler. Gynansakda şoň üstünde bir çarderset sudy bar. Çarderset sudy bolsa bar hem muň üstüne pul çekýärler zat etýärler bilýäňmi? Onsoň şo suratynda bar ahy, şo dogry bolup düşmeýär. Ýöne bir zat bar. Muhtelif suratlary bank eraýa bermesi bar. Şu günde bir ýerde öňürtdi maňa, aga şeýle şeýle, bir däne kart berýär, gidip özüň bar ahy, jens satyn alamaly, palança goýýar, bir zat bilýäňmi? Emma görseň bar ahy, Tara sen jens aldyň almadyň bank işi ýok diýýär. Derkol, o-da Amanjan. Bankyň wamy izdiwaja dogry däl. Eger suratyny üýtgedende bolsa, şo suratynyň bar mektup bize ýazgysyny getirmeli, şoň üstünden biz fetwa berip başarýas. Ýogsam muny tilhum bilen bize jogap berip bolmaýar. Wamy izdiwaja şu wagt berilýär, dogry däl diýip. Bolýar, jazakumullah. Bolýar, bolýar. Assalamu alaykum. Jazakumullah. Näçe dagyga galdy bir sagatdan. Onsoň men hak edeýin inşallah taala. Bu tada bir musulman doganymyz ýaňy göze biri iki aýagy uzadygly laýwa geldi. Onsoň musulman dogan biri diýip bir ehtiramy ýetýär göze şaý benen ozry bar bolsun diýýär. Soran da garaltyp geldi. Şaý benen wagyn ozry bar bolsun. Ýani barakin bir zatlar derňemeli lazym. Şaýat menden aýagy döwülip ýatan bolsa. Menden geleni gülkim tutdy ki, millet beýleden gelýär, o beýleden gelýär bilýäňmi? Şaýat bir muşkil bar menden. Bu hak etmäliň beter. Hemenki edep ehtiram bilen gelip durlar ol honda. Bolar inşallah bolar. Bolar inşallah. Hawa, oglanjyk dünýä gelenden soňra gyz bolsun, ogul bolsun, tas syrmada gürrüň ýok, ikisiniňkini-de syrmaly. Ol gyz-ogullyk o tada ýok. Hop. Ha. Bir kanuny jezbi sorapdyrlar. Kanuny jezbi bölek wagt wagt ýok. Wagt wagt ýok. Inşallah indiki bölekde ýadyma düşüriň inşallah bolýar. Allah taala nesip etse soraýyn inşallah. Bendäni Behzat daga getiräjek Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Sesim barýarmy? Sesiň gelmän. Teswiriň bolsamrak. Sesiň gelmän. Hop, agay Halil pakgany getireli. Häli getirjek bolamda gyýyk bolan şu musulman doganmy gümänim. Wa aleyküm selam. Han olan gawmyň? Sag otyrsyňmy? Başda sen internetiň zeýif. Ha, sen internetiň zeýif. Ha. Sen çykardym başla wali. Ha, Haliljan gelebilýärsiňmi? Boleli. Selamun aleýkum. Waleýkim selam. Hal oglan gowmy? Şükür elhamdülillah ussat gowmyň ýagşymy Allamda. Muhtasar mufid aýt iki dagyga wagtymyz bar. Ussat bir soalym bar ki şu hili muhim dert tükançilerden mowritde. Şumal nerhi ruz meselem galyp durda tükançilerden neski alýarlar elan. Neski alýarlar tükançy diýen gyýmeti ruz urjak diýe şony neski alýar da tarap. Meselem men diýdi soradyk nädire nädire gyýmeti ruzuňyz diýdim. Meselem diýdi şumal meselem neski berýär aýentde meselem hesap kitabymyzda diýdi şo günüň urlan gyýmetini urjak diýdi. Oham Ýok, şu bu dogry däl. dogry bolýam bolmaýam. Aslan dogry däl. Gaýat gaty ýetmeli. Muşkil ýok. Üstüne çekip berýär-de şeýle dämi? Nesýe berýär, Hawa. gyýmaty ruz bermesin. Gyý nesýe berýär, üstüne çekip bersin. Bir aý, iki aý. Teberrüm alýarmy, galsa galsyn. O-da şo nesýesine görä gyýmatyny galdyrsyn. Baýat gaty bolmaly. Şo. Şo muga şo muga çekdinde soňra meselem çekýän diýip aýtmadynda gyýmaty ruz Şo berjek. muamala wagtynda näme çekjek bolsa şonda çeksin, tamam bolýar gürrüň. Soram gyýmaty bar ahim näme bolsun o bilen iş ýok. Şu gyýmaty zaman. Hop felen gaty etjek bolýan bolýamy? Men inşallah gaty edeýin ýamaşadan geleýin. Allah taala nesip etse. Bolýar bolýar. Ýene bir iki sany barmady ki ony indiki live-da Bolýar. oýlanmaýan. Çäş. Bolýar.